Indi geleýliň Resulullah aleýhissalatu wessalam mübärek 60 ikilenji ýaşynda bolan derman wakany hyzmatyňyza ýetirip, bu mukaddamada aýdan gürrüňimiz ahyrynda ders bolup hyzmatyňyza ýetireris inşaallah. Pygamberimiziň mübärek 60 ikilenji ýaşynda gelen kerwen, kerweniň ady Salamän diýen taýfadan. Zekerel Wakidi bi isnadillah Kana yuhaddis enne Salamani kadimna ala Rasulillah sallallahu aleyhi we sellem we nahnu seb'atu nefer. Araplaň Salaman diýen taýfasyndan ýedi nefer daýaw adam bolup Medine-i Münewweräge geldik. Pygambarymyzyň mübärek altmyş ikilenji ýaşynda. Bir kerwen ýedi nefer bolyp geldik, Medine-i Münewweräge girdik we Resulullah aleýhissalatu wessalamyň mübärek mesjidine gaşyn ugradyk we mesjidine ýakynlamyzda we şo wagt kök geldik, Resulullah aleýhissalatu wessalam mesjidiň gapysyndan çykyp, bir jynaza namaza gaşyn ugrap barýardy. Mesjitden çykyp, bir jynaza namaza gaşyn ugrap barýardy, biz şoňa kök geldik diýip aýdýar. Medineli alym Wakydy bir taryhdan adam, şoň rowaýatynda şi. Ohm Resulullah aleýhissalama kök düşdük. Biz ýetdik, pygamber-de mesjitden çykdy aleýhissalatu wessalam. Esselamu aleýke ýa Resulallah diýip salam berdik diýýär. Ohm pygamberimiz aleýhissalatu wessalam biziň salamymyzyň jogabyny berdi we siz kimler bolýaňyz diýip bizden sorady diýýär. Soň biz aýtdyk, Biz Sälämän taýfadan seň salamyňa geldik we gollaşaýly diýip geldik, musulman bolaýly diýip geldik. Bizi obamyzyň adamsy iberdi, biz tarapdan wekil bolup, biz tarapdan namaýanda bolup, Hak Resulullaň elinden tut, siz musulman bolsaňyz, obaň şodur şu musulman boldugy diýip, Biz obamyzyň tarapyndan geldik, ýa Resulallah diýip. Oňa Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam döwrüni gözledi, görse Sewbän diýen hadymy bardy. Hazreti Sewbän kän ady agzalmadyk sahabalaryň biri. Hazreti Sewbän Hazreti Enes kän agzalandyr. Hazreti Enes Resulullahyň hadymlarynyň biri. Sewbän-de hadymlarynyň biri. Haýt, Sewbän diýipdir pygambarymyz. Bu kerweni beýleki kerwenleň düşýän ýerine, gonýan ýerine äkit, bir sylag edilsin, naharlary, çörekleri, suwlary bir kerwen gonup, ýük ýazdyrýan ýerlerine gaşyn äkitmeli. Oňam Sewban bizi alyp gitdi. Bir giň haýýada görsek, hemme kerwenleň gonýan ýeri şo haýýatmyş. Içinde hurma bag käntdi we başga-da gelen arap taýfadan şo haýýadyň içinde bardy diýýär. We fiha wufudun minel arab we iza hiýe daru Ramle bintil Haris en-Neçjariýe. Oňa bir haýýat görsek, giň haýýat, içi hurma bagly. Başga arap taýfalardan-da gelip gonan şotak jaýlapdyrlar. Görsek bir zenanaň haýýadymyş. Pygambarymyzyň daýy, daýza toparlaryndan bir zenana. Hazreti Remle bintil Haris. Şoň haýýadymyş. Gelen gonan kerwen şoňa barýanmyş-da. Şo tada myhmanlara hyzmat edilýän ýermiş. Indi bilaň baran wagtlary guşlukmyş. Ertir bilen şuwlem hamana ýedi, sekiz, dokuz mizende bolmaly bolýa. Ýagşy jaýlaşdyk, oham öýle namazyň azanyny eşitdik diýýär. Oham mesjide gaşyn ugradylar, biz-de bardyk. Mesjidiň gapysynyň agzynda durduk. Fesalla sallallahu aleýhi we sellem bin-nas we huwe ýetesaffahuna. Oňam ýaňky adam indi aýdýa. Biz baryp Pygambarymyzyň mesjidine girdik, bir guşede oturdyk. Pygambarymyz öýle namazda ymam boldy we namazdan soň namaza barýaka bizi gözlärdi diýipdir. Hä şu hälki ertir bilen guşlukda gelen kerwen öwşi diýen ýaly-da. Bizi gözläp, bularda häzir musulman bolanaklar bir guşede oturanlar bolmaly, ýedi nefer bolup. Oňam Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam öýle namazdan soň öýüne girdi, eglenmäne çykdy, ýene mesjide girdi. Fejelese fil mesjid beýnel minber we beýne beýti. Ýaňky Selemen diýen taýfadan bir adam Wakydy diýen taryhnewisiň senedi bilen indi şu gürrüň hyzmatyňyza ýetip dur-da. Wakydy diýen adam-da tagryban 1200 ýyl mundan ozalky adam. Oňa bile aýdýar, Pygamberimiz öýle namaz ymam bolup, öz mübärek otagyna, öýüne girdi we eglenmänine çykdy, ýene gelip minber bilen öýüniň arasynda we şu mahal eme Rawzeýe Şerife bolýar-da. Haja giden, omra giden, gitmediklere-de Allah nesip etsin. Şo tada Pygamberimiz oturdy we sahabalaryň hemmesi döwregini alyp oturdylar diýýär. Rawzaýy Şerifede mübärek minberi bilen mübärek öýüniň arasynda Pygamberimiz oturdy we sahabalar-da döwregini öňünde, sagynda, solunda oturdylar. Oňam jaýlaşdyk. Feraýtu rajulan huwa akrabul kawmi minh Ýeksuru ma ýeltefitu ileýh we ýuhaddisuhu sallallahu aleýhi we sellem feseeltu anh fekile Ebu Bekr ibni Kahafe razyýallahu anh. Oňa Pygambarymyz jaýlaşdy, metjit aram boldy, adamlar jaýlaşdylar. Oňa şu Pygambarymyz gapdalynda biri bar. Şeýtdirip kellesini gymyldadyp, mübärek ýüzüni şoňa bakyp, hiç şoň menen birnäçe gürrüňleri edýär. Pygamberimiz aleýhissalam ýakynjagynda bir adam oty, hiç şoňa ýaltaklap, şondan zat sorap, şondan bir zatlar gürrüň etýärler. Gürrüňleri bize eşidilenak, ýöne pygamberimize bir ýakyn adam bolmaly diýip, Meň pikrim harap boldy diýýär. Ohm ýanymdäkiden soradym, kim şo Resulullahyň ýanynda pygambarymyz şoň ýüzüni kän gözläp, şon ýüzüni gözläp, ýaltaklap, şoň menen gürrüň edýä diýemde, ol Ebu Bekir diýip aýtdylar. Hazreti Ebu Bekir Syddyk razyýallahu anh Hazreti Resul Ekremiň hak halyfasy şo wagt ýanynda oturanmyşdy. We ji'na fejelesna tijaha wejhihi sallallahu aleýhi we sellem. Oňa biz-de gelip, Pygambarymyzyň dogry ruburusynda, dogry öwünde mübärek ýüzi kök geljek ýeri Heştaý gowy diýip oturdyk diýipdir. Indi ahyrrak ýa ortarak ýerede-de bolsa, mübärek ýüzi rubururagynda, dogry öwräginde oturdyk diýýär. We ja'alel wefd ýes'elûne aniş-şera'i, felem ýeked sâiluhum ýakta. Oňam başga-da kerwen känti hi zat sorady, biri bar zol zat sorady, hi kesmedi diýýär. Zol kepläp durdy zat sorap. Wäşi Resulullah turamasa boljak diýip, gorkdum. Näme kän zat sorady? We pygamberimiz indi mübärek dermany ýadamasyn ýa turup gidamasyn diýip, şo zat sorajak bolup duka ýa sorap duka men kepledim diýýär. Fakultu inna nuridu ma turidu. Biziň-de bir aýtjak zadymyz bar, biz-de bir istegimiz bar, diýdim we şeý diýemde Hak Resulullah aleýhissalam gülümjirip, meň ýüzümi gözledi we o zat sorajak bolup durana, Indi sen otur diýdi. Ony kepleme, indi häzir dur diýdi. Täze gelen myhman soragy bolsa aýtsyn diýdi. We biz kän zatlary soradyk diýýär. We biz kän zatlary soradyk. Men şu öz elimizdäki Taryh kitaplaryň öz gözüm çatdygyndan hemmesini gözläp çykdym, kän zat soradyk diýipdir, ýöne şo soran zatlaryny aýdylmandyr taryhda. Birje zat bar, men soradym diýýär Resulullah aleýhissalatu wessalamdan, Mä afzalul a'mal? Indi kän zat sorapdyrlar. Biziň gören görýän taryh kitaplarymyzda Ibni Kesiriňki, Muhaddis Endülüsiňki ýa Taryh Tabaryda. Ýa Wakydyňkyda fakat şu gürrüň gelipdir. Biz kän zat soradyk diýipdirler, emma aýtmandyrlar näme soragdygyny. Be her hal bir soragym şu diýýär, Ýa Resulallah, amalyň gowusy näme diýip. Amalyň gowusy näme diýip. Behterin amal näme? Ýagny bular indi musulman bolupdyrlar. Indi awwalin etmeli iş näme diýdigi-de. Iman kelemeden soň iň owwalyn zat näme? Hak Resulullah aleýhissalam jogap beripdir, As-salatu fi wagtiha. Bäş wagt namazy her gaýsyny öz wagtynda ýerine ýetirmek diýipdir. Bäş wagt namazy ýerine ýetirmek. Oňam kän zatlary soradyk. Oňam hezreti Bilal geldi, azan aýtdy, tekbir aýtdy, ikindi namazyň wagty bolupdyr. Kän oturyşyklar bolupdyr. Ikindi namazyň wagty bolupdyr. Hezreti Bilal azan, tekbir aýtdy we Resulullah aleýhissalam ymam bolup ikindini okyp berdi. Fekânet salâtul asr ehaffe fil kıyâmi minez-zuhr. Ikindini öýle namazdan ýeňilräk okydy diýýär. Nämesini? Şu dik durmasyny. Dik duka Alham süre ertir namazyňky iň uzak okulýar, öýle namazyňky oňa görä gysgarak, ikindi bilen ýassy ikisi bileräk oňa görä gysgarak, agşam namaz beter gysga okulýar. Asyl Resulullahyň sünneti şuň üstünde. Gaýta aýdaýyn, ertir namaz iň uzak okulýar, öýle namaz şoň menen bileräk bäri ýany, ikindi bilen ýassy olardan bäri ýany, agşam namaz iň gysga okulýan namaz. Ertir namazdan-da uzak okaýan namazy ol täheçjüt namaz. Hatda Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bir reketde bir wagt Sure-i Bakara, Sure-i Nisa, Sure-i Äli Imran, Sure-i Maidäni goşupdyr bir reketde. Täheçjüt namazda. Be-herhal, bular-da şu rowaýatda aýdýarlar, ikindisini öýlä görä gysgarak okydy. Mesjitlerde ymam bolýarlar, gaýrat ediň. Näçe başarsaňyz sünnet raýat ediň. Ertir namaz iň uzagrak, öýle namaz oňa görä ertir namaz ýanak bile etseň-de bolýar, bäri ýana etseň-de bolýar, gysgarak et. Ikindi bilen ýassy oňa görä gysgarak, agşam namaz Bäş wagt namazyň içinde iň gysgasy. Agşam namazyň hem wagty az, hem-de çaý-çörek, nahar iýjek adamlara şerigatyň buýrugydyr. Ikindini okydy we Pygamberimiz aleýhissalam mübärek öýüne girdi we eglenmän ýene çykdy, ýene öňki ýerde oturdy, ýene sahabalar oturdylar diýip. Zähmet çekilipdir, ha, din üçin. Resulullah aleýhissalatu wessalam Sallallahu aleýhi we sellem ikindini okydy, bir öýüne girdi. Ekseren bärde Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň derman ýaşaýyşlaryna bu gürrüňden daşgary, ekseren ikindi bilen agşam arada enelerimiziň arasyna hemmesine bir öýüne girip çykýanmyşdyk. Bu gürrüňden daşgary gürrüň ha. Ekseren ikindi namazdan soňra gün ýaşýança mübärek derman enelerimiziň öýlerine, otaklaryna Dokuz enemiz zenanlarynyň öýlerine girip çykýarmyş. Ekseren ikindi bilen agşam arasynda. Be-her-hal, Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam şo gün mübärek öýe girdi we basym çykdy, ýene öňki ýerde oturdy we sahabalar-da daşyny aldylar. O hem meni görüp Resulullah aýtdy, Ýa Aha Selman! Lebbeýke ýa Resulallah diýdim. Eý Selämän taýfasyndan diýdi, dogan diýdi. Men-de, Hytmatda ýa Resulallah diýdim. Ýer-ýurtlaryňyz, oba-garalaryňyz nähilli diýdi. Oňa men aýtdym, Ýa Resulallah, ýagyn ýaganak näçe wagt bäri guraklyk boldy, heý bir il-günümiz hor, Il-günümiz çaşjak bolýa, her gaýsy bir ýaňa göçjek bolýa. Ýer-ýurt gurakçylyk bolsa, adamla pytraýa, dargaýa. Doga etseň, ýurdumyza rahmat ýagsa diýdim diýýä. Şul aýdýan gürrüňim El-Hasaisul Kubra Jelaleddin Suýuti şoň kitabynda. Siret-i Şämiýede, Siret-i Halebiýede Iktifa diýen kitap, o-da muhaddis Endülüsi. Bu biziň görenimiz şi bolmasa şu dördüsinde-de bar. Gowy dykgat ediň. Biz aýtdyk, Ýa Resulallah, doga et, ýurdumyza ýagyn ýagsyn diýdik. Oňa pygamberimiz-de. Mübärek derman ellerini götermäni, Hudaýa şularyň ýurduna ýagyn ýagsyn diýdi. Mübärek elini götermäni, ýöne Hudaýa ýer-ýurtlary rahmatly bolsun diýipdir. Fekultu ýa Rasulallah irfa ýedeýke fe innehu ekseru we atýeb. Onda men aýtdym, Ýa Resulallah, biz senden isleýäs, iki eliňi göterip Allahdan dileseň, beter biz hoş boljak diýdim diýýär. Fekultu ýa Rasulallah irfa ýedeýke fe innehu ekser we atýeb, keza fil hasaýis we şamiýe wel halebiýe wel iktifa. Iki eliňi göterip Allahdan dileseň, biz beter hoş boljak, iki eliňi Biz senden isleýäs, ýa Resulallah, iki eliňi galdyr-da Allahdan dile, fe innehu ekser we atýeb. Iki eliňi göterip Allahdan diläňde, rahmat ýagajak ýanyk, kärräk nur ýagajak ýanyk, owadanrak bolajak ýanyk, senden isleýäs diýipdirler. Oňa Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam gülümjirip, Bolýa diýip, täze musulman bolan adamla iki mübärek elini göterdi, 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 hatda mübärek goltugynyň agyny nagdy gördüm diýip aýdýar. Oňam doga etdi, Allahdan rahmat ýagyny diledi. Oňam doga edenden soň Hak Resulullah aleýhissalam turup gitdi we biz-de turduk. Indi agşam okulandyr we soňram biz öz ol kerwenleň bolýan ýerine bardyg-ow, üç gün ýene galdyg-ow. Hezreti Bilal-da bize türkmen çaý-çörek diýe suwlaryny, çöreklerini, naharlaryny getirip bize hyzmat ederdi. We üç gün soňra Resulullah aleýhissalam bilen hoşlaşdyk we Pygamberimiz her gaýsymyza sowgat berdi. Sowgadymyzy alyp il-günümize gaşyn öwrülip gaýtdyk diýip, Derman Resulullah aleýhissalamyň 60 ikilenji ýaşynda bolan wakalaryň biri. Wefdi Selaman Selaman kerweniň gürrüňi boldy.